Mukaddes garaşlarymyzyň 33 ýyllarynyň bellenilýän günlerine Germaniýanyň Klass kompaniýasynyň hyzmat ediş tehnikalarynın ýurdumyza gelip gowuşmagy bayramçylyga öz bolşy sowgat boldy. Täze tehnikalar hormaty prezidentimiz tarapyndan milli ykdysadyýetimiziň owasynagat toplumynyň işgärleriniň öňüne goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilmegine ýardam eder. Täze tehnikalary garşylamak dabarasy milli däp desturlara laýyklykda ýokary derejede geçirildi. Tehnologlardan enjamlaşdyrmak we ýokary öndürjükli tehnikalary netijeli peýdalanmak owasynagat toplumynaky özgertmeler üçin esasy binýat bolup durýar. Şu maksat bilen hormaty prezidentimiziň çözgüdüne laýyklykda döwletimiz dünýäniň öňde barjy önüm öndürjülerinden kuwatly owasynagat tehnikalaryny ýerderli satyn alýar. Bu bolsa daýhallaryň iş şertlerini gowlandyrmaga, onuň netijeliligini ýokarlandyrmaga mümkinçilik berýär. Germaniýanyň owasynagat tehnikalaryna hyzmatlary üpçüne diýen Erdem Hojalyk Jemgyýetiniň esasy wezipesiniň hormaty prezidentimiziň Türkmenistanyň owasynagat toplumyny düýpli özgertmek boýunça öňe sürýän başlangyçlaryna oňuň jogap bermekden ibaratdyr. Yetilen belen sepikler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ykdysadyýetimiziň beýleki ugurlary bilen bir hatarda owasynagat pudonuň sazlaşykly ötüş ýoluna düşendigini alamatlandyrýar. Möhümlerin owasynagat işleriniň jogapkärli döwrüne öňde barjy. Ýurdumyzyň ekin meýdanlaryna uzak ýyllaryň dowamyna işleýän Germaniýanyň Klass kompaniýasynyň wekilleriniň utgoşukly işleri geçirmegi ýokary netijeler bilen berk baglydyr. Bu kompaniýanyň hünärmenleri tehnikalaryň ýerli, howa, toprak şertlerine laýyklygyny hassa kämilleşdirmek boýunça giň öwrümli işleri ýerine ýetirýärler. Owasynagat işlerine ýokary netijeni gazanmakda, wagtdaýdan taşyýytyrlyk babatda ören tapawutly bolan Klass kompaniýasy hot Türkmenistanyň toprak şertlerine laýyk isleg bildirýärleriň ähli talaplaryny göz öňüne tutup tirkegleri, degişli gurallary öndürmek maksat edilýär. Şunu owasynagat gurallary häzirki zamanyň ilminiň gazanlaryny Türkmenistanly babadyýaklaryň isleglerine görä innovasiýa esaslarynda öndürmek meýilleşdirilýär. Her bir portodyň iş şertleriniň içkin öwrenilmegi degişli enjamlaryň talaba laýyk bolmagyny üpçün eder. Ma'lum bolýarly Klass kompaniýasynyň diňe Türkmenistana niýetlenen üçtegirli, köp ugurly traktorlar ýokary netijeler gazanmakda ören tapawutlydygyny görkedi. Degişli hünärmenler bilen ysnaşykly işlenilmegi hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini görkezýär. Şüýrelgäniň Germaniýanyň owasynagat tehnikalaryny öndürjülerine mahsus bolmagy Türkmenistan bilen gatnaşyklary hassa ösdürmäge bolan anamyň artýanlygynyň subutnamasydyr. Tehnologlardan enjamlaşdyrmak we ýokary öndürjükli tehnikalary netijeli peýdalanmak owasynagat toplumynaky özgertmeler üçin esasy binýat bolup durýar. Owasynagat pudonuň işgärleri, daýhallar pudogyň ösdürilmegine uly üns berýänligi üçin hormaty prezidentimize hem-de gahrman arka damyza alkyş aýdýarlar.